Pygamberimiz aýdypdyr, Eý, salym ýaşap ýören musulman, gowja et-de gulak as. Ez-zina yurisul fakra. Zyna garyplyk getirýändir diýipdir. Şoňa mubtela bolan adam maly känmika diýmäň hiç wagtda. Ýeriň ýüzi altyn gyzyl şoňky bolasyn. Şol adamyň özüniň ýüreginde aç susuz şu gün ertir ölajak ýaly-da şol adam. Aý men ine aç ölerin ine men suwsuz ölerin diýip mydam darygyp gezipä-dä şol adam. Çyn pygambarymyz aýdýa, Ez-zina yurisul fakra. Zyna edýän adam we zenana mydam garypdyr diýe. Mydam hordur diýe. Mydam ýüregi gysyp, aç ölajak ýanak bolup durandyr diýe. Adamyň malyny bibereket edýä we kän malymyka diýip hiç pikiriňizi harap edip ýörmäň. Şony pygambarymyz aýdypdyr, şol adam garyp diýipdir. Şoň ýüregine bir girip bolýan bolsa girip çyksaň, şo şu gün ertir men ölerin diýip bäda şol adam açlykdan, suwsuzlykdan. Maly kändir. Hesabynda pul kändir. Emma o zatlar gözüne görünmeýär, bir perde ýörtülýär gözüne we kalbyna, o garyp diýip özüne bu gün ertir men ölýän diýip bäda şol adam. Adamyň jismini haraplaýan zat zyna. Adamyň ruhuny haraplaýan zat. Adamyň owadanlygyny aýyrýar. Adamyň ýüzüniň nuruny aýyrýar. Adamy är-heleýlikden aýyrýar. Är-heleýiň mähebbetinden aýyrýar. Adamy ene-atadan aýyrýar. Ene-atadan aýyrýar diýýänimiz, ene-atasynyň ýanynda ýaşap ýörendir. Şol adam ene-atasyny öňçäki mähebbeti ýüreginde bir dädemdir şi diýip bir mähebbeti bar-da, emma şoňa mubtala bolandan soňram şoň kalbyndan sypyrylýar-da şol adamyň. Aýal dogany, erkek dogany bar, şoň galbyndan sypyrylýar. Indi ýalandan aýal dogan, erkek dogan. Ol adamyň ýanynda aýal dogan, erkek doganyň manasy ýok. Dädäň manasy ýok. Ogul-gyzyň manasy ýok. Är-heleý ýalandan. Är-heleýiň oň ýanynda hiç manasy bolmaz. Zyna diýýärler Hudaý Taala haram edipdir, ynsanyň külli atyfy ahlaklaryny wujudyndan sypyryp aýyrýar-da. Oňşoň namazyndan aýyrýa, edebinden aýyrýa, asmanlara çykmadan aýyrýa, Hudaýa diýmeden aýyrýa, Eý Rabbym Allah diýmeden aýyrýa, ynsanyň mukaddesliginden aýyrýa. Ynsan bir öwlüýä bolmaly, ynsan Allah diýip gözünden ýaş akdyryp bilen bolmaly, o zatlardan-da aýyrýa. Doganlyk, mähebbet, bereket, süýjülik, şul adam bir kartun bar, kartun, ýalandan bejerilýä, kartun ýanak ýaşap bäde. Eý jawan dost, sen Hudaý üçin gulak as. Eý türkmen doganjygym, o gulak as. Sen salym oglan, gulak as. Bir topar insanlar bar, musulman kafir fark etmeýär, kafirlere aldanyp, bir topar şimiýaýy dermanlardan istifade edip, hamana nämeden çürim, şu darulardan istifade etseň, bagyşlaň zynaň zereri ýok hamana. Şu darulardan istifada etseň, muny muhakkyk danyşmentler çykarypdyr, muny ulukan-ulukan purfusorlar çykarypdyr, muny dünýede men diýip ýören pezeşikler muny tahkyk edip belesini beripdirler, hawasyny beripdirler keşi adama zerer bermeýär, şuny istifada edip gezseň, şuny mesref edip gezseň adama zerersiz diýip, bir topar adamlar şu daruny mesref edip-de zynaň içinde boldular we şol adamlar bir dertlere mubtala boldular, bir guful boldy. Bedenleri, jisimleri, ruhlary, kalplary şo daruny istifade etmeýän şo derde mubtala bolanak. Şo daruny mesref etmäni zynaň içindäk gezip ýören şo derde mubtala bolanaka. Emme şo daruny istifade edip ke, şu daruny men istifade etsem zyna maňa zerer bermez diýen adam uly korrak dertlere düşüp-de tamam guful boldular. Ony Allah açar bilen açmasa, ony hiç bir insan açyp bilmeýär ol adamyň. Kunet merd ra nefsi emmare har, Eger huşmendi azizeş medar. Eger herçe başet muradet huri, Ze döwran besi jowr u hary beri. Hezreti Sa'di aýdýar. Eger herçe başet muradet huri, Ze döwran besi jowr u hary beri. Ýüregiňe näme düşenini etjek bolsaň, dünýähe görä kän horlar. Dünýähe görä kän sen horlar. Toba etse näme, toba etmese näme? Häzir o gürrüňe girmäň. Zererleriniň gürrüňi. Malyndan aýrandan soňram, garyp edenden soňram, puly bar-da bolsa, ene-ata oň ýanynda mana ýok. Är-heleý ýalandan, oglan guşagy ýalandan, gyz oglanky süýji bolýar, üç-dört ýaşyndaky gyz oglan şoň gözünden aýrylýar-da dädesiniň. Aslan gyzyň mähebbeti şoň kalbynda ýokda. Hiç wagt ýok şol adamyň kalbynda. Dogan ýalandan, ybadat oň ýanynda manasy ýok, il-gün manasy ýok. Şol adam defteri bar bolsa defterinde oturan ýerinde ýalandan otyr-da, fikri harapdyr. Şol adam iş ýerinde ýalandan otyr. Eger kesbi kary bolsa ýalandan kesp etýär şol adam. Eger şol adam şoňa mübtela bolup ybadat etse ýalandan geçirýär şol. Şol adam ýatyp galanda hamany ukusy tutup ýatýar-da, ýalandan ýatýar, garaňkylykda ýatýar-da şol adam. Ýatmaka-da garaňkylykda, uka gidenden soňram-da garaňkylykda. Oýananda-da garaňkylykda, oýanyp-da ýüzi-gözüni ýuwup daşaryk çykanda-da garaňkylykda. Özi-de bilýär-ha şol adamyň ruhy harap, jismi harap, garaňkylykda ýaşap be, titräp gelip be, Ýöne aham-ühüm edip daşardaky adamlara belli etmän ýüzüni ýuwup, ýa bir sabyn, şampu zat istifade edip, özüni salym kökezjek bolýar, emme gursagy, sinesi, wujudy titräp gezipýär şol adamlaryň. Mutmain bol şu barada. Eý musulman! Allah Taala şonuň üçin haram edipdir. Barmaň şoňa diýipdir. Alla ýüşrikne billah we la ýesrikne we la ýeznine. Zyna barmaň diýipdir. Titredip, dargadyp oklaýar adam. Şol adam özüniň şüjredigini bilýär, ýöne ah-uh edip, özüni belli etmän märekäň içinde girse girer, emma şol adam titräp gezse, horlukça gezse pahyr. Äwwelin gün, äwwelin gün däl, äwwelin lähzeýi ki şol adamyň pikrine gelýär, Aý men şu işimi äpbereýin diýip-de halwata baryp, Hudaýa meň günämi geç diýdi, şol adam zyndandan çykan ýaly keýp etdi-de. Şol adam şo gün behişde girdimika diýer özüne. Şo gün jennete girdimika diýer. Jany bilen, çyny bilen hokgasyz aýtsa, şo gün özüne behişde girdimika diýer. Şo gün şoň döwregindäki zynjyrla, şoň döwregindäki hapaçylykla aýrylsa, öz gönener şol adam. E behişde girapdyryn-ow diýer. Şo märekäň tutakany oklaşyjyrak gürrüňleň içine şu märekäň men behişde girdim diýer.